Birleşmiş Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlyk ösdürmek döwletimiziň daşary syýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Bu wagtda işler üstünlükle alyp barmak maksady bilen 2024-nji ýylyň mart aýynda Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramasy strategik maslahat beriş geňeşi töredildi. Bu geňeşiň çäklerini ýurdumyzyň milletler bileşigi bilen parahatçylyk, howpsuzlyk, ykdysady durnukly ötüş, bilim, howanyň üýtgeme we insanperwer syýasaty ulgamlaryna hyzmatdaşlygynyň derwäýt meseleleri aral maslahatçylýa. Häzirki wagtda çeli geňeşiň 4 mejlisi geçirildi. Ýakyna geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hormatly prezidentim Serdar Berdimuhammedowyň garaşsyz ýurdumyz bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň arasynda gatnaşyklaryň ýygyderli ösdürilýäniňi belläp, bu geňeşiň mejlisi barada aýtmagy onuň möhüm ähmiýetini aýdyn ýüze çykarýar. Mejlisiň dowamyna Türkmenistanyň durnukly ötüş maksatlaryny durmuşa geçirmek boýunça 3-nji meýletin milli synini taýýarlamak meselesine seredildi. Ma'lum bolýar Türkmenistan dünýä döwletleriniň arasynda ilkinjileriň hataryny durnukly ötüş maksatlaryny milli derejede amala aşyryp başlady. Şeýlede durnukly ötüş maksatlaryny durmuşa geçirmek we degişli hatabatlar taýýarlamak boýunça pudogara topor dördüldi. Bu gorda ýurdumyzyň ilkinji meýletin milli synini taýýarlamak maksady bilen Türkmen wekileti 2018-nji ýylda Birleşmiş Milletler Guramasynyň ykdysady we durmuş geňeşiniň howannarlygyny New York şäherine geçirilen syýasy forumyň işine gatnaşdy. Şonuň netijesinde 2019-njy we 2023-nji ýyllarda Birleşmiş Milletler Guramasynyň ykdysady we durmuş geňeşiniň syýasy forumlarynyň şäherlerini Türkmenistan tarapyndan 1-nji we 2-nji meýletin milli synlar hödürlenli. Bu işler ulgamlaryň esasy dowam etmek üçin häzirki wagtda 3-nji meýletin milli synanyň taslamasyny taýýarlamak boýunça degişli işler alınıp barylýar. Olaryň esasy ugurlaryny strategik maslahat beriş geňeşiniň şu mejlisiniň çäklerine seredildi. Şeýlede mejlise gatnaşylar Birleşmiş Milletler Guramasynyň ýürütülüşdirilen idaralary bilen bilelikde metan zyňylaryny azaltmak hemde ýaşlar syýasat ugurlaryny, hyzmatdaşlyk maksatnamalarynyň taslamalaryny aral maslahatlaşdylar. Ma'lum bolýar 2023-nji ýylda Dubay şäherine geçirilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň howanyň üýtgeme boýunça çarşuwaly konvensiýasyna gatnaşy taraplaryň 28-nji mejlisinde Türkmenistan ählimumy metan borçnamasyna goşulýanyny aglan etdi. Şonuň bilen malykda metan zyňylaryny azaltmak boýunça ýygyderli çäreler durmuşa geçirmek maksady bilen Birleşmiş Milletler Guramasy tarapyndan maksatnamanyň taslamasy taýýarlandy. Ýurdumyzda ýaşlar syýasatyna döwletimiz tarapyndan aýratyn ünsizlerliýär. Hususan Türkmenistanyň ýaşlarynyň halkara hyzmatdaşlygynyň 2023-nji 2030-njy ýyllar üçin strategiyasy kabul edildi. 2021-nji 2025-nji ýyllarda ýaşlar syýasaty boýunça döwlet maksatnamasy üstünlükli durmuşa geçirildi. Mundan başga Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Merkezi Aziýa döwletleriniň ýaşlar dialogy döredildi. Ol halkara gün tertibiniň ýaşlar parahatçylyk we howpsuzlyk ugurlaryny öňe sürmäge gönükdirilendir. Şunun bilen malykda strategik maslahat beriş geňeşiniň mejlisinde 2026-njy 2028-nji ýyllara niýetlenen ýaşlar parahatçylyk we howpsuzlyk atly maksatnamanyň taslamasy aral maslahatlaşyldy. Bu maksatnama ýaşlar gollamak, olaryň sewit we halkara derejedäki çäler işiň gatnaşmagyny üçin etmek üçin berk esas bolar. Bular barada aýdylanyny Gahrman arkadamyzyň başlangyjy esasyny 2015-nji ýylda Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň arasynda maksatlaýyn gaznany döretmek hakyna çarşuwaly lalaşy gol şeklendigini belläp geçmek ýerlikli bolar. Umuman mejlisiň dowamynda Birleşmiş Milletler Guramasynyň edaralary bilen hyzmatdaşlykda taýýarlanan birnäçe degişli resminamalary seredildi. Şeýlelikde öňünden ulalaşylan 2026-njy ýyl üçin birnäçe resminamalara, hususan Birleşmiş Milletler Guramasynyň şagylar gadnasynyň Türkmenistan boýunça 2026-njy 2030-njy ýyllar üçin ýurt boýunça maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet Ministrligi bilen UNICEF-iň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda 2026-njy ýyl üçin iş meýilnamasyny Birleşmiş Milletler Guramasynyň şagylar gadnasynyň Türkmenistan boýunça 2026-njy 2030-njy ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Fenaty Ministrligi bilen UNICEF-iň Türkmenistanyň wekilhanasynyň 2026-njy ýyl üçin iş meýilnamasyny
Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senaty ministrligi bilen Birleşik Milletler Guramasynyň ilan gadnasynyň arasyndaky reproduktiv saglyk puwdugyny ýokary hilli hyzmatlary ählimumy el ýeterli gowlandyrmak taslamasynyň 2026-njy ýyl üçin iş meýilnamasyny Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen Birleşik Milletler Guramasynyň ilan gadnasynyň arasynda demografik dividendinden netijeli peýdalanmak üçin bilim ulgamyny kämilleşdirme atly taslamany ýerine ýetirmegiň 2026-njy ýyl üçin iş meýilnamasyna gol çekildi.